Allah tebarek we taala ol bir musulmanlary gorkuzypdyr. Hem çynaniki kafirlaň etýän haýyr-hesenatlarynyň üstüne hatty galam çekipdir. Şolaň eden işleri batyl diýipdir musulman dogan. Ady musulmançylykda haýsy bir işi etýär garaz üçin bolsa, ad üçin bolsa, abraý üçin bolsa, mugyz üçin bolsa Allah taala jüdägäne kafirlaň hakynda aýat inderişi ýalak Ol musulmanlar ki yhlassyz amal etýärler, göz üçin etýärler, Hudaý Teala jüdägäne Sure Hud 15-nji aýat, 16-njy aýat barda oky, şo taýda Hudaý Teala jüdägäne aýat indirdi. Men kana yuridul hayatad dunya we zinataha Ol bir musulmanlar ki dini amal etmeklikden şu dünýäni kast etýärler. Adym bolsun, abraýym bolsun, mugyýetym bolsun. Nuwaffi ileýhim a'malahum fiha we hum fiha la yubhasun. Şolaň eden haýyr-hesenatlarynyň sogabyny, padaşyny şu dünýede berer diýýär Hudaý Taala. O dünýäde at goýjak däl. Ulaikellezine leýse lehum fil ahireti illen-nar. Şol musulmanlary ki şu dünýede ad üçin, abraý üçin, göz üçin etýärler, etýän amallaryny leýse lehum ýok şolar üçin fil ahireti kyýamat gününe illen-nar meger ot bar diýipdir. Otdan başga zat ýok olar diýýär. Ondan sonra näme Allah? Wa habita ma sana'u fiha. Dünýede näme edipdirler? Hemmesi batyl diýýär Allah Taala. Wa batilun ma kanu ya'malun. Ne kadar amal edipdirler? Allah Taala batyl diýýär musulman. Kafirler bu wagtda diýýär da hop. Ne kadar kafir dünýä gelýär şu wagt. Kafir dünýä gelýär. Hom olara näme Hudaý Taala zulm etdimi ka? Ýok, Hudaý Taala zulm etdäpdir. Hudaý adylyna salypdyr. Akyl beripdir, fikir beripdir, kitap beripdir. Sen şu wagt nägadar kafirler musulman bolýar? Bir ýeri bolsa ki şoňa sen dawat ýetmäpdir, jeňňel haýa, Amazon ýalak. Hiç bir adam baryp oňa dawat bermäpdir. Olar ki hesaby jüdägäne. Olar heminki bir Allahy ba ananda şähitde kifaýet etýär olara. Emma biz öz günümizi gaýgy etmeli. Biz Allah Taala musulman dünýä getiripdir. Fazlyna salypdyr. Eger şu fazlyna salanlykda Inden soň Kur'an bar, mesjit bar, jumga bar, jemaat bar. Hemme zat rahatjak. Şunda eger biz yhlasly bolmasak, ertir kıyamet gün biziň derejemiz kafirlerden iň etekden boljak. Yehudiden de bir etekde boljak, Mesihiden de bir etekde boljak, Mejuslerden etek boljak. Mulhitlerden etek boljak, müşrik, butperestlerden etek boljak. O nämeden üçin? Riýadan üçin. Olar Hudaý Taala näme diýýär? Munafyk diýýär Kuranda. Munafyk diýip aýtýar ki, öwräkde munafygyň üstünde gürrüň bolar inşallah taala. Otam şu taýda musulman dogan şoňa beter gaýym bolmaklyk gerek. Beter gaýym bolmaklyk gerek. Umma Allah tawfik bersin bize. Amallarymyzy halis Allahdan üçin edeydi. Hiç amallarymyzy gözläli, şoňa şeriata görämi? Ikilenjiden amallarymyz näme? Halis Hudaýdan üçin edeydi.